Bugün biz näge maňdyk degende ballalarymny elip nängöňger bagçyga maňdyk. Mana bagçyga mitip geldik. Kuşlarny köýdi birinji bolup, ondan keyin belyklany köýdük. Men hemde ballalarymga hayvanatlar hakkında sözleşke düştüm-de. Men şunda kılıp bu ballalarymyň bek kızykkan näsi nim boldy deseňler kuşkaç bilen belyk boldy. Belykny aldyň kep turdy, hudy köreleydigandekla. Men toxtumay sözläp berýatmyn. Ak belykken, yeşil belykken, serik belykken, jumulakken, iş kılıp belyk depla. Mana bu belyklaryň türüniň jyklygydan düşendirip bulanmay ketdim ballalarymga. Renglerini, şäklini degендek mana şundak. Yani şundak kılıp hayvanatlar dairesiga kep kapdyk. Mana müşüklerini birden düşendiripdim. Müşük bek amraklygy bu ballanyň beqipirang dep lekin tüküden korkumanda yaman tükü düşüdü müşükniň. Şundak kılıp mana belyklar aýyny ýene bir kepdimiz, ýene bir çöglep bu işçimi yaman käňrike bu belyk satyrga ýaninki. Şundak kılıp kitibassak way towa kömümsizler mandak janywarlarny satydykajymy. Senin balalaryň kızgam deken şundak çaşqanlarga, çaşqandan keyin qyp bersem bakma dep turup elişi bu balalaryň. Menim şäherde qys kuşbakydan tatyp, sazan kurutdan tatyp, taş bakagacha bu balalarga terjimanlyk kılıp düşendirip yerip ketdim gep gulmaňa. Ahyr şundak kılıp hayvanatlaryň dairesinden emdi kopup näge ötüp ketdik. Gülgiýahlar tarapga emdi ötüpdimiz. Mana men bir baştan düşendigil tudumda taş gul, çamma gul, samsak gul, piyaz gul dep mana. Türüniň jyklygyda düşendirip bulanmay. Karaňlar, lekin bu günläme ýaman çyraýlyk bir-birden. Şunda kalıp manma jagul tarapgimi kep ketdik, bu ýergimi kep ma birsi ja dep düşendireme, ýene birsiniň ýene kep hey jangıl dep düşendireme, lekin bularnyň keypiýaty şunçylyk ýaxşy da, lekin meniň gep kılıp erip ketkenim hyýalygym kep çykmaýdy bu ballalarymny. Düşendirip bulanmay manma bütün ýerim günden jykrak wagtym gül bazarda ketipdi. Meýli orap goýgan güller bolsun, meýli tizip goýgan güller bolsun, birden aldyk kelip düşendirip, renglerini sanap, şäklini sanap, güllerniň ismlerini atap ballalarymga. Şundak kılıp mana çöglep ahyrysda ras gep kysam bek erip ketdim. Düşendirip bulanmay, güllerniň ismlerini atap bir bulanmay bular şunçylyk hoş. Men toxtumay sözläp bergendikin. Bu kandak gül, bunun ismi nima, bunun şekli kandak, rengi kandak, ya rengini düşendirip bir bulanmay mä gep gulmaňlar. Şundamy bir çarçatdyki, lekin gül wazyrny bir közdüp keley dep goýganymga. Ahyrda bütün gül wazyrny aýlanyp nime ýardy bilemsizler? Pürtüp muşu. Yüzü derhi ýardy jymy, bütün bazany aýlanyp pürtüp dereh götürüp geldik.